Umyda bor diýdiremi? Balkan Lebap Marymy Niräniň gözeli Daşoguzmy Ahunly Öň görmedim sen ýaly Sen ýaly özüň ýaly Arzuwym sen ýaly gyzy Maňa bor diýseň bolýa Seň bile söýüşesim gelýä Bor diýseň bolýa Ynanaý ýüregim sen diýýä Maňa bor diýseň bolýa Seň bile söýüşesim gelýä Bor diýseň bolýa Ynanaý ýüregim sen diýýä Bor diýseň bolýa. Sag boluň! Berekella! Gargalan ýerler üçin ýitmez o arada. Saňa seretmekden ýadamok, Seni pikirlemekden ýadamok, Sorasaňam maňa aýdaňok, Söýgim barmy ýa ýok? Birje gezek jogap bereý, Söze derek. Maňa bor diýseň bolýa, Seň bilen söýüşesim gelýä. Bor diýseň bolýa, Ynanaý ýüregim sen diýýä. Maňa bor diýseň bolýa, Seň bilen söýüşesim gelýä. Bor diýseň bolýa, Ynanaý ýüregim sen diýýä. Bor diýseň bolýa. Sag bol. Janyňdan ussady Mätden ha. Mätden. Janyň sag bolsun agam. Uzak ýaşa. Ýakynlaşdygyňça durkuny ýitirýän zat näme? Dostluk. Dostluk. Dostlaryňa ýakynlaşsaň durkuny ýitirýär, ha? Olar durkuny ýitirýärler. Köp zat girip bilýär. Meselem, birini sen aýt. Surat. Ýakynlaşdygyňça, hä? Zoom berdigiňçe kaçtwasy gaçýar. Hä! Hä. Sene beredi-hä. Luçe bu sen orsça aýdan bolsaň men düşünerdim. Türkmençesine wapşe düşünemok. Aýt orsça aýt. Wot orsça aýt. Wot orsça aýt. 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 Tohumymda orsça bilýän ýok. Ýaş bolaýmasam. Ýakyn. Aý hem bir hili şu wagt kellä neme gelýär meselem. Şu wagt kelle işlenok dogry. Ýakynlaşdygyňça durkuny ýitirýän zat e bilemok-da. Indi gözüň görmese gözi görmeýän adam üçin bolmagy mümkin. Ýakyndan görmeýänler bolýar-a. Zreniýesi pesräk ömür. Hawa, hawa, ýakyndan görmeýänler, ýa daşdan gowy görýänler. Sebäbi Güne ýakyn barsaň Gün ýakýar. Ýöne Gün bolmasa älem-jahan barlyk ýok bolýar. Edil şon ýaly, hemme güýçli zatlary, gowy zatlary daşdan görseň gowudyr. Mysal üçin Gülälegem daşrakdan tanasaň ýaman gowuda. Şu günler kimi diňleýäň agam? Türkmen aýdymçylaryny. Bilemok kimi diňleýäň? Aýdym bolsun, gürrüň bolsun, gep bolsun, beýleki bolsun. Radio diňleýän. Çagalary. Şu günler arap diňleýän-dä. Arap. Hä, aýdym diňleýän. Hawa. Araplar Ýok. Arap kanaly köp görýän. Öýdäkiden başga kişini diňlämok şu mata. Aýyrgyn bärini. Kimi diňleýän? Şu günlere çagalarymy diňleýän. Şu günler özümi diňleýän. Etmeli işler, ýetilmeli maksatlar, menziller bar. Şu günler diňe özümi diňleýän. Özüme şeý diýýän arasynda. Halypa derejesine baran oglan. Bir ýaşlar nädip ýören bir patajykda bir gezip bilýän bir şeýle bir tüweleme 5 wagt namazy-da geçdi. Maşallah tüweleme tüweleme. Şowly bolsun inim. Men näçe halypalardan pataly oglan men. Kakow halypa, Saba halypa, Nur halypa, Akmuhammet Saparow, Babamyrat Hamdamow. Umuman başga-da kän gowy halypalar bilen egindeş bolup işleşdik. Kerim halypa bardy, Döwran Saparow, Anuş. Myrat Durdyýew, Arnagul Babaýew halypanyň patasynam aldyk, özi bilen kän işleşdik. Diýjek bolýan hersinden bir zat öwrendik. Başga-da kän öz deň-duşlarymdanam, ine Aýdyn Muhammetjandanam öwrenip ýördüm. Asyl gowy zat öwrenmeli we özüňe salyp şony öz gürleýşiňde, öz akylyň bilen şony çykarmak gowy zat. Gaty jogapkärçilik işiňde saňa üstünlik ýaran bolsun. Enşalla gowy gowy aýdymlar döredip türkmen halkynyň toý baýramlaryny bezäp parahat ýurdumyzda asuda asmanymyzda hormatly milli liderimiz Arkadag Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda hormatly Prezidentimiz Arkadag Gahryman Serdarymyz saýasynda gowy gowy döwrebap döwrümizi wasp edýän söýgini ene atany dosty wasp edýän gowy aýdymlar çykar enşalla. Indi Hemra Şol aýdymy gowy görüp gowy eý şu bujaga şowlana. Geleýin men mähriban Aşşary mertälini daraýyn men mähriban Golumdaky baryny bereýin men mähriban. Näme diýdiň Serdar ýaňy Hoşgeldi halypa barada? Halypamy? Hoşgeldi Ilmyradow halypa meni Serdar Çaryýew diýip tanadan sazanda halypalaryň biri şu. Men birinji şu sungata aýak basamda ugur ýoluny öwreden halypalaryň biri. Janyň sag bolsun halypa. Ömrüň bolsun. Diňe halkyň hyzmatyndaky adam halypalaryň biridir jany sag bolsun. Edil bu adny halypa da diýäýýä ony. Aý meň üçin halypa kim üçin näme ol. Ol özleri üçin ýöne meň üçin. Berekella hoş geldiň. Sag bol. Janyň sag bolsun. Şul aýdymy Müňder bir telebäsleşigine çykyş eden Pälwanjan jigim Merdan halypaň oglunyň aýdan aýdymynyň biri Öz ejeme meňzeýäň diýen aýdymy aýdyp bereýin diňleýjiler janyň sag bolsun Pälwanjan üstünlik jigim uly abraýlar gazan. Bu jahana bagtym bolup gelen ýar Näme üçin sen Meň söýgüme meňzeýäň Eý jahana men ir gidirdim-ä käbämi Eý janym alan jan ejeme meňzeýäň Meňzeýäň Eý ejem arka göwnüm joşup gaýnardy Arzuwlarym ganat kakyba ýaýnardy. Eý ogly bilen-ä dost diňaleý oýnardy. Dosty bolan Öz ejeme meňzeýäň, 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 öz ejeme meňzeýäň. Пробный идет, да? Вот Диана, да. у нее все как бы в семье и звезды тоже люди. Вот эту часть снимем? Давай. Давай. Заново? Да, Заново. да. Только... Как бы это ни звучало фантастически, но котлеты диетические. Да вот так, да. Да. Ну, А я чувствую. Как бы это ни было фантастически.